Gowja yerleşiň steak pişirmäni öğretjek. Ilki bilen skоворodkany gow edip gyzdyryň. Lokman gyzgyn bolmaly. Maksatymyz etin daşyny gow edip gyzardyp, içiniň suwyny içinde saklamak, soşny bolar ýaly. Ýağ az etip gerek, ýöne salt suwurmaýan ýağ bolsun. Meselem guýruk ýağı bolup biler, sygyr ýağı bolup biler ýa-da güne bakar ýağam bolýar. We elbetde iň esasy zat etin kaçypy. Steak näçe ýağly bolsa, şonça nýeşne, soşny bolýar. Bişirenim porterhouse diýilýär. Bir tarapy filet mignon, bir tarapy New York steak. Steak'i skоворodka salmakaňyz gow edip guradyp, duz bilen burştepiň iki tarapyna gow steak üçin başga işlap gerekde. Ondan ýaga salaňyzda pişirip etmeli. İki tarapynam gow edip gyzdyryň. Soň bişip gelýärkä azajyk meske ýağı, 3-4 diýişem sarymsak oklaň. Sarymsakyň gow iýip çykan soň şu ýağı bilen steakiň üstüni şeýle suwlaň, wideda ýaly. İç temperaturasy 145 Fahrenheit ýa-da 63 Celsius bolanda taýar. Soňam çykaryňda ňadynan 10 minut diýin jaldyryň ete şeýseňiz ýumşar we içini keseňizde ine şular ýalyk çalaja gülgüle bolly. Men şunu ýana halaýan şu medium well taýar. Noş bolsun.